üýtgeşik zatlardan gözlerdim bagty. Äpet hyallar ýürekde geçler. Asıl bagtyň çyn keşfini tanaman kän gezip geçipdirin deňinde. Bagdaken baş koyup giyeceğin döşünü, ak seherin kucağına oýansan, göýe iň soňkun ýaşaýan ýaly her adamy bagra bassam gowansam. Bunne käte şowzy diýen gülleriň soň nur bolup ýabarýarsyň diýen. Betbagtlyk ýok ekene aslynda ähli zady ýaşa ýok başarsam. Kasam etdim hiyalyny ömrümiň ağlanyň ýanyna heriňi gülmerin. Ýaxşy bolsaň, bagtdan ony gülleriň ýüzleriniň bäýärdigini düşündim. Şahyryň şeýle bu feterler bilen joşun gepleşigimiz söhbetler şarkal dowam edýär. Inniki ýerine ýetip berjek aýdym barda aýdyp beräýin. Benim inniki ýerine ýetip berjek aýdymym meşhur şahyr Kerim Qurban Epefiň özüne bağışlayan, ýagny oşun adam özüme şonu özümçerek aýdyma geçirdim. Bir topar Kerim ağa Mustafa'larynyň aýsty boýunça aýdyp beräýin. Başardım. Edilleşler, konuda sarpa goýan aýdym salyň müştaklary meşhur şahyrymyz Kerim Qurban Epefiň sözlerini özüme diýen aýdymy ýerine ýetirýär. Diňlän, diň alyň, lezzet alyň. 13 miya, 14 yaşa sepek giyip ile çıktım. Kalemini tuğla taşlap sep kulaklı pile çıktım. Atan ölüyü çoğranmadım, ağlamadım, toğlanmadım. Yadıcıda oğlanmadım, ne sebepten beyle çıktım. Ağı gitti ata yürlü, gelir miken hüllü hüllü. Yani senin baktın eli, enen bilen yana çıktım. Kavul etti ağrıf tecin, buğdayları goğrat tecin. Bir oza tecin, bir ot gözler feyle çıktın. Ey dünya, yalan dünya, ne güyle talan dünya. Alım tecen o da derek, berdi otik bu da yarak. Davallarım darak darak, sağdan ordun fana çıktın. Yeryüzünü buğday edip, yerde sizin bağda edip. Bağdağını baydı edip, yeniş için yola çıktım. Kadın adı çıktın koşu, yezirekti kıylanışı. Haydın gördüm, şolam yanşı, bir tədince oğula çıktın. Məledin sen, məledin sen, birin xalam, xaladın sen. Bar mı pulum, xaladın sen,
yoktu derrew nana sıktın. Ey dünya, yalan dünya, ne talan dünya. Başka düğün yıktı ağlap, döküp turdun bollun fallat. Kaydıp gelin dostluğun kollap, bir gözeli duna çektin. Sabah verdi alım hatta, öyün kitap, yükün kitap. Kunni yani gece tutup şahir bolup molla çıktın. Şahirlik bir canlı kervin, yolla dinlen, öyde dinlen. Dinlenmedin yine derrew, çep kulaklı pile çıkın. Ey dünya, yalan dünya, ne falan dünya. Ey dünya, yalan dünya, ne falan dünya.